Докладчик Туркменский Хельсинский фонд по правам человека. А.Хаджиев, Türkmen Helsinki gawnasy. Türkmenistanda aýallar ilatyň iň ejedýärlerinden biridir. Konstitusiýaga garamazdan Türkmenistanda resmi taýdan jins degligi barada oglan edilmegine garamazdan iş ýüzünde Türkmenistan aýal gyzlar hakynda jemgyýetde kemsedici garaýşlary öňe sürýär. Ýurduň ilatynyň ýarysyndan gowragy aýallar, emma syýasy guruluşlarda erkekler agdyklyk edýär. Aýal gyzlar ykdysady ösüş, çeşmeleriň paýlanşy, döwlet howpsuzlygy, diplomatiýa ýaly öz ykbalyna bagly syýasatlar döretmek meselesine karar kabul etmeklige täsir etmeýärler. Ýaňy ýakynda daşary ýurt habar berişleri işleri gözellik merkezleriniň yapylmagy, saçlaryny açyk reňke boýamagyň gadagan edilmegi, dar, tenine ýapyşan eşik giýmegiň gadagan edilmegi, awtolog sürýän aýallara awtolog sürmek we hatda awtologyň öň oturugyna oturmak we şuňa meňzeşler. Mundan başga-da häkimetler muny milli däp desturlara laýyklykda görkezdiler. Bütün dünýä bu habary gaty üýtgeşik, geň bir zat ýaly gyzyklanma bilen okudy. Şeýle de bolsa maşgalalarda aýallara garşy zorluk, işde we jemgyýetde azar bermek meselesi arkada galdy. Käbir maglumatlara görä 41 göterimi ärleriniň we garry maşgala agzalarynyň gözegçiliginde degini tassyklapdyr. Sowalnama geçirilen türkmen aýal gyzlarynyň 12 göterimi ýan ýollaşlaryndan dürli zorluklary başdan geçirdi. Olaryň diňe 12 göterimi kömek sorady. Bu näme many berýär? Ýurtda häkimetleriň kömegi bolmazdan şol maşgalanyň agzalaryna täsir edýän meseleler hakda jemgyýete aýdyň etmek utandyrjy pikirdir diýen düşünje dowam edýär. Esasanam jins zorluk hakda bu mowzuk jemgyýetde gadagan. Häzir bolsa bu maglumatlary nädip okumaly barada pikir edeliň. Bu ýurt köp ýyl bäri ilatyň statistikasyny gizlän bolsa we resmi guramalar tarapyndan çap edilen sanlar dünýä jemgyýetine uly şüphe döredýär. Ýüzlerçe miň zorluk wakalaryny pidalaryň özleri gizlän bolsalar, hasabatlary bezemek üçin hukuk goraýjy guramalar tarapyndan şol bir mukdarda iş açylýar. Meseleniň gerimini özüňiz gözeňize getirip bilersiňiz. Wagtyň çäkligi sebäpli teklipleriň diňe bir bölegini aýdýaryn. Birinji, elbetde ýurtda onlarça ýyl bäri bolmadyk açaçan ilat statistikasy bolmaly. Ikinji, maşgalada we jemgyýetdäki zorluk wakalaryny dymdyrmak isleýän adalat işgärlerini jogapkärçilige çekmek. Üçinji, bilim edaralaryndan başlap köpçüliklerin habar berişleri işlerindäki neşirleri, bu mowzukdaky videolary we filmleri goşmak bilen ilat bilen jins deňligi düşünjeleri boýunça giňişleýin öňüne alyş işleri geçirmek. Dördünji, raýat jemgyýetini işjeňleşdirmek üçin döwlet tarapyndan hemme taraplaýyn gollaw. Üns bereniňiz üçin köp sag bolun. Туркменский Хельсинский фонд по правам человека. В Туркменистане одна из самых уязвимых частей населения. Несмотря на Конституцию, на декларации туркменского официоза о гендерном равенстве, на практике Туркменистан проталкивает в общество дискриминационные взгляды по отношению к женщине. В стране более половины населения женщины, но в политических структурах доминируют мужчины. Женщины не влияют на принятие решений в вопросах экономического развития, распределения ресурсов, безопасности государства, дипломатии, на формирование политики, от которой зависит их собственная судьба. Все это монополизировано семьей Бердымухамедовых. Совсем недавно зарубежные СМИ широко разрекламировали закрытие бьюти-центров. Новости о запрете на покраску волос, светлый тон, о запрете на ношение облегающей одежды, на вождение женщинами автомобилей и даже сидеть на переднем сиденье в машине и так далее. Причем власти это подавали как следование национальным традициям и обычаям. Весь мир с интересом читал такие новости, как нечто экстравагантное. Совсем недавно туркменские власти все-таки вынуждены были опубликовать некоторые цифры гендерного равенства. Все это цифры опубликованы в процентах. Туркменистан продолжает публиковать свои данные в процентах от неизвестно целого. В то же время 41% женщин подтвердили, что они подвергаются насилию от своих мужей и старших членов семьи. 12% опрошенных туркменских женщин столкнулись с различным насилием со стороны их партнеров.
и только 12% из них обратились за помощью. Власти не предпринимают и не оказывают никакую помощь. Значит, герой гендера, господин Макгрегор, который возглавляет центр ОБСЕ в Ашхабаде, на мой взгляд, не принимает никаких мер в том направлении, что туркменских женщин буквально вытеснили из Туркмении, и они находятся в Турции и подвергаются сексуальному насилию. Совсем недавно, 29 сентября, одна девушка, туркменка, покончила самоубийством в России. И таких случаев очень и очень много. Почему ОБСЕ не обращает на это внимание? В конце хочу сказать несколько предложений. Должна быть прозрачная статистика населения, которой в стране нет уже несколько десятилетий. Привлечение к ответственности официальных лиц, пытающих замолчать в случае насилия в семье и обществе. Должна быть широкая профилактика работы о понятиях гендерного равенства с населением, начиная с общеобразовательных учреждений, включая публикации в СМИ, ролики, фильмы и так далее. Ну и четвертое. Всесторонняя поддержка государства, активизации гражданского общества. Спасибо. Our next speaker is from the Turkmenistan Helsinki Foundation for Human Rights, to be followed by the National Council of Television and Radio Broadcasting of Ukraine. The Turkmenistan Helsinki Foundation for Human Rights. In Turkmenistan, women constitute the vulnerable group. Despite the constitution and ideas to offer gender equality, we are witnessing discrimination against women. More than 50% of the society are women, but leadership positions in political life are held by men. Women do not take part in promoting security in the country, formulation of the policy, cooperation and other issues. And Berdimuhamedov's family is in power and rules everything. Beauty centers, beauty salons, for example, will be closed, and you cannot, for example, dye your hair in a light color. You cannot drive a car if you are a woman, and so on and so forth. And it was presented as tradition and habits in our country. And the entire world looked at it as if it was some interesting piece of news. We have to publish some figures about gender equality. So the authorities in Turkmenistan publish the figures as if there was some gender equality in the country. 41% of women actually claimed that they are victims of domestic violence. 12% of respondents were victims of violence on behalf of their male partners, and only a few of them actually reported that to law enforcement authorities. McGregor, who heads the Ashgabat office representing OSCE in Ashgabat, undertakes no action because some females had to flee the country and are in Turkey, and one of the women from Turkmenistan committed suicide in Russia, for example. Some of them have to flee to Russia or Turkey, for example. Why don't we draw attention to this dire situation? Of course, statistical data has to be transparent, which is not so for dozens of years. And we have to fight domestic violence and violence against women. We have to promote and raise awareness as regards to gender equality in schools, at the universities, including video material and so on and so forth. And the state has to support civil society. Thank you.